Söz ağzından çıkmaka o sen kulun. Söz ağzından çıkan son sen onun hizmetkar diýdi. Menim men hizmetkardyga var ýanmaňa diýerdim-de. Sen adamyň ýüzi gyzarmaz diýsen, men ýüzüm gyzarmaz, kakan ýüzi gyzarmaz. Durmuşa çykmamam bir aýratyn waka men. Seýşä ýigdiňiz bolsa diýip çağırdylar da, aýtdylar, "Ne bat köşküne çağır ýa" diýdiler. Ondan soň kudan gelsem ýam saçak gelipdir. Guda geldiler. Ýa, guda gelipdir. Ne geliniň bady barýan ilk ertek ýaly. Ondan soň hakykat başlaýar. Hakykat başlaýar. Menim birinji gelin meni gyz ýaly kabul etdiler. Birinjimiz hem gyz boldum. Adyna geçirjek boldular da Nurana. Menem aýdan gaýrat ediň adyňyza geçirmeseňiz hem bizi kimimiz hem gyzyňyz şeýle gowy kabul etdi de. Kim gaýdan ýerlermen boldum. Salam aleyk, Ata Watan TV kanalynyň hormatly tomoşaçylary. Biz ýene de Ata Watan ýaşlar gepleşigimiziň nowbat aksanyny hoş gördük. Dediň ähliňizde dünýäniň en gowluklaryny arzu edýäs goý öý ojaklaryňyz awadan, elimiz awat, ýurdumyz parahat bolsun. Hemişe ajaýyp günlerde, toýly bayramly günlerde beýrek bilen diýdarlaşmak nesip etsin. Mehriban ýerleşler, eýem gepleşigimizde dogamy syny diýen bolsaňyz bilýänsiňiz, biz bu gepleşigimizde ýurdumyzy, özüni, ilymy, bilimi, zehini bilen, hünär başarnygy bilen, ikrar etdirip bilen, türkmen ýaşlarymyz bilen sizi giňden tanışdyrmagy maksat edinýär. Ine elbetde biziň bugünkü gepleşigimizde de özüniň ilymda, bilimde, şeýle-de dörejülik dünýäsinde de diýsek bolýar, görkezden bir yeten sepkitleri bilen, görkezden netijeleri bilen, köpleriň ýüreginden ýol alan, köpleriň halypasyny öwürlen, entek ýaşam bolsa, eýam ilm dünýäsinde özüniň bir täze üstünliklerine eýe bolan Leyla Ömerwan çağırdyk. Leyla, gepleşigimize hoş gördük. Siz häzirki wagtda Türkmenistanyň Mawtumuladynaky Dil, Edebiýat we Milli Gol ýazmalar institutynyň aspiranty hökmünde bir ilim işleriňiz dowam edýäňiz. Ýurdumyzyň bir alim denarlarynyň hataryny bolmaňyz. Sizi şu derejelere getiren bilim ýolu bilen biz bugün tomoşaçylarymyz tanışyr. Häzirlikçe gepleşigimize hoş geldiňiz diýär. Sağ ol Gülşin, sağ ol. Seni görünme öğrenşat. Yüreğimden sığınyan, aýdýan yüreklerimiz goňşy, yürekdeş. Şu özüňiň bir çykyşynda aýtdyň da, men özüme iň ýakyn adamlara sen niýen diýip, şo üçin men sen niýen, sen ýakyn görýän. Köp sağ ol gepleşiňe çağıranyň üçin, şeýle hormatlyla bildireniň üçin. Dogry aýdýan şu, ilim inem pastorlugy aýtýan, ilim watanyň iň beýik beýany bolmalydyr diýär. Onun bir gowy aýdylan söz ýokmy diýip pikir edýän. Sebäbi hakykatdan şu watana bolan söýgüňi beýan etjek bolsaň, onuň ösüşini öňe gidirmeliler. Şu watanyň ösüşi hem diňe ilmden itergäle, iň esas zat. Şu ilymy goşant goşup watanyňa bir ösmegini iterip beren wagtyň eýem sen watanyň öňündäki prezidentlik borjyny ýerine ýetirýän diýip pikir edýär. Elbetde, hökman. Leyla, bir zat aýdasyň gelýär, hakykatdan hem ilim hemişe-de biziň topraklarymyzda alim adamlara goýulan hormatyň, syýlagyň, bir derejäniň çägi bolmanlarda. Hemişe olary ähli ýerlerde halypa hökmüne garalypdyr. Häli häzirçenni bir ulama adamlaryň, alim adamlaryň aýdan sözlerini biz edil keskitleme ýaly ulanýas durmuşda. Edil ilimiň keskitlemesi hökmüne şolaryň aýdan sözlerini özümizde çyrak edýär. Gahrman arkadamyzam, arkadaly serdarmyzam häzirki wagtda döwlet siýasatymyzda bir ilimi, bilimi, onudam bir ýaş alimlaryň dörejiligi işine, mektep okuwçylygyna garamazdan bir ýaş alimlaryň dörejiligi işine de gaty uly üns berýär. Ilki bilen bir özüňiz hakdaky gürrüňlere geçmek gerek Leyla. Halypa şähertlik ýoly wawatyna başlasym gelýär. Gürrüň sebäbi eýem siziň eliňizden mektep mugallim hökmünde taýýarlan okuwçylaryňyzyň döwlet olimpiadalaryna, ders wäsleşiklerine ýeňji bolmaklary elbetde bu has ikileyin begençli duygum diýip pikir edýän. Sebäbi özü üçin adam bir gezek begenýär. Emma şägirdine hem özü üçin hem şägirdi üçin begenýär. Ne şeýdibem döwletiň ilmine, bilimine diňe özüň däli ýaşlaryň üstüne boşant goşmak. Entek özüň ýaş. Inni döwletiň ilmi bir ikrariýetine eýe bolmaga çemeleşýän ýaşlardan ýöne bir has ýaşajyklary ilim bilim dünýäsini ikrar etdirmek bu ýsanjy gatgo uly bolsa gerek. Üýtgeşik duýgy. Ilkinji bilen şu özüň
bir halipalardan alan bilimini tecrübede durmuşa geçirişin görýän. Sebäbi özüňde kän bir görnen ok da özüň gaptaldan görüp bilen ok. Ýöne eýämne şagirdlerimiz var da ilkä bir 39-njy mektepde işlemde şagirt taýýarladym. Agelde Bagelliýew. Ol matumlyň döredijligine filosofik garaşlar diýen temadan işledik. Siz öyle uğurdaşarak da kandidatlyk işiňiz öyle. O temany bilerek işledik. Onu şu taýýarladyk, ilki şäher tapgyryna taýýarlandyk, aljyradyk. Menet şunum şu halipalaryň, ulu halipalaryň taýýarlan şähertleriň ýanyna ýöne matumlyň aýdyşýaly bir san bolsaňam bolýa diýdim da şägirdime. Ýöne şu ykbalymyz bir çüwdi dänim. Bir jurnal almak nesip etdi şäher tapgyryna. Ondan soňra ýa vilayet tapgyryna çykdyk. Bir hili özüňe bolan onamyňa martýan eken şägirdimizden bir hili hasy jowlanyny soň vilayet tapgyryna da bir jurnal almak nesip etdi. Ondan soňra ýa döwlet tapgyryna çykdyk, ýeňji bolduk. Indi şol iň bir buýsandyrjy ýeri, gahrman arkadamyzyň bir ýaşlara bildirýän ünsüni has hem özümizin tecrübemizde görmek nesip etdi de. Çünkü şu Aşgabat şäheriniň bayramçylygy güni uçurumlaryň uçurum bolýan 25-nji may güni hemme öňde barjy taslama bäýatleşiklerini, ders bäýatleşiklerini ýeňji bolan okuwçylar Aşgabatda uly döwlet derejesindäki konserte çağırdylar. O Lewap vilayetinden geldiler. Lewap vilayetinden biz hem geldik şägirdimizi alyp şol Baba geldi okuwçymy şu ýaşullaň öňüne tutuş giden mäherläň öňüne çykyş edip gahrman arkadamyza sag bolsun bir minnetdarlyk duýgularyny bildirmä mümkinçilik bildirli. Şu gaptalyndan şägirdim gepläp dur men gözüme ýaş aýlanýardy. Nähili bir buýsançlykdy. Edil öz perzendiňe buýsançyň ýaly buýsanýan. Dagy näme bir Oğuzhan atamyzyň döwründen bäri türkmeniň milli ýörelgesinde, milli mentalitetyne atalaryň sanawyny ylmataanyň öňdäki ornlarda durmagy ýöne geredärler. Ol öz atan, ılmatan diýip başlayan şol 7lik sanawyň içinde ılmatanyň esasy orny egelegänligi ýöne geredär. Elbetde ılym ene de bolup biler, ılym ata da bolup biler. Bu şägirdiňe buýsanmak duýgusy ýaňa maýdyşmy diýýär, elbetde özüňe buýsanmak duýgusundan has ýokary derejeli duýgu sebäbi adam özüniň ihhlasynyň, zähmetiniň netijesini şägirdlerine görýär. O zaman bir danadan sorapdyrlar da men uzak ýaşajak bolsam näme etmeliyim? Sen dünýeden gaýdanyňdan soň 50 ýyldan soň ýatlasynlar diýseň bag oturt diýipdir. 100 ýyldan soň ýatlasynlar diýseň perzent ýetişdir diýipdir. Ýöne 1000 ýyllap sen adyň ýatlasynlar diýseň şägirt ýetişdir diýen. Elbette her insanyň öz balasynyň şägirdi bolmaklygy ol gaty uly zat ýöne o bagyt her kime miýesser etip duranokda durmuşda çağalaryň başga uğry, başga ýol saýlaýan gezekleri gyt däl. Haýy dogrusyny aýtsak çağalaryň enatalary uğurdaş günärleri ýakarlar saýlaýan seýrek bolýar-da. Ýöne bir şägirt ýetişdirmek ondan bir hakykatdan şol döwlet derejesinde ikrar ediler derece ýetişdirmegiň özü gaty buýsanarlykly ýa-da gutlaýat ýene bir ýa-da aýdaňyzda da hakykatdan bir iýniň tikenekledýän bir buýsançly wakalarda şeýle wakalaryň bir ýaşlaryň durmuşyna köp bolmagyny şol adajyk pursatlary bir halkymyz bilen, bir milletimiz bilen, ýerleşlerimiz bilen paýlaşmagy maksat edinýär-de. Şoň üçin inni geleli özüňde. Sizem men seni bilýän ýakyndan diýeýin hakykatdan bir döwlet bäsleşiklerine, ders bäsleşiklerine gatnaşmak, ýeňiji bolmak, esasen türkmen diliniň bir iň çuňur bir morfologik sintaks biz şoňa çenni bilýän bolsak ondan aňyrky iň çuň zatlaryny aralyşyp häzir gowatdym ýene-de dil we edebiýat Milli Gol ýazmalary institutyna aspirant ökmünde dowam edýän. Indi şu başlan ýolunda dile bolan söýgü nireden geldi? İlkinci bilen şu soru gatyp berdiň Gülsümne. Meniň ilkinji halipam ejem. Sebäbi ejemem filosofiýa ilmlerinden kandidaty. Şu biz kiçi wagtymyz men özüm bilýän bir aňly bolan wagtym bolmanda oturýardym ýatyrjak bolup ýatyryp bilmeýärdi. Ondan soň onna bary seretdiýärdi. Men işläýin ýetenem gapdalma ýöne ses etmän oturmaly diýärdi. Menem bolýar diýip şu oturýardym şu kagaz alardy, goýardy, ýazardy, kitap alardy, belli ederdi. Soň menem näme etdiňiňi diýip sorasam ilm edýän diýärdi. Şo döwler ejem kandidatlyk işini gowramaň ugrun eken. Onu ulalam soň aýdyp berýärdi. Soň ejem işe gidýärdi. Soň ejekelerimiz seredişýärdi ýa doganlarymyzyň kiçi çağlary bize seredişýärdi. Soň olaram
oynap oturuşýardy diýip gurjoklam berse, men gapdala geçýärdim, şo parta baryp, ejem kagydlaryndan alyp çyzışdyrýardım. Bir seretem ejem ýazan kagydyny çyzyp durýar. Şu köbese edýärdim. Soň kakamam telekeçi. Indi soň kakam gelýärdi, hasap kesip edýärdi, onu sanaya, muny sanaya, alan satan zatlaryny sanaya, kakama da köbese edýärdim. Soň şu ejemem halipa, kakamam halipa boldy da ilm ýoluna, ýani ejem ilkinji tergi boldy. Ondan soň mektebe bardym. Lewap vilayet Türkmenabad şäheriniň ýöreteleşdirilen 30-njy orta mektebine, daşa ýurt diline ýöreteleşdirilen mektep, o da bir gimnaziýa diýilip atlanýardy. O rus dili, ingliz dili, nemis dili hemde tans kurslary bardy içinde sapaklyň. Şol ýerde Haly we ýazyly mollumyz, biziň sınıf ýolbaşçymyz gelýärdi bir şo döwür milli däpdesturlarymyz elimize gaýtarylyp berilen döwrüdi. Ýöne mollumyz şoňa seretmezdenim öýmede, ýakalyja köýnekde, ýanly köýnekde gelýärdi. Kiftinede bir ýalygam atynyp gelýärdi welin men bu sonyp seredýärdim. Menem ulalamda şeýlerek bolsam diýdi. Goşgular düşündirende iň bir şo bir Gurban Nazar Ediýewiň goşgusyny aýdanda men täsirlendim de mollumdan. Agaca bakar, arasından su akar, akar suva parkı yok, ikisine den yakar deyip de son manisini tirip başladı. Şu tiren vaxtı adam zat, yaşayış, bu dünyanın hemme üçün umumudygyny, her kimin öz ýoluny saýlaýandygyny, ol akar suwun durmuşyň hemme kim üçin deň mümkinçilik, deň şertler ötýär. Ýöne agaçlaryň özüne bagyl, özüniň alýandadyr. Başardyk, näçe suwalyp bilseň, näçe mewe berip bilseň, özüňe bagyl diýip şonu düşünürdi welin. Şo wagt men türkmen dili edebiýat molum bolma köwesi artdy da. Iterge soň ýokary okuw jaýyna bardyk. Ilkinji bellenlen Halipamam filologiýa ilmläriniň doktory Muhammedulla Aman Sakedow. Halipamam bir şu diplom işimizi yazmana iterge berdi, temamyzy saýlatdy, ine Matumulyň döredijligine, filosofik garaýşlar. Şol döwürden mer Matumulu bilen bir pursat ýatdan çykdy, şu mektep döwrüm. Ilma bolan bir köwesim artyp durdy, ondan aňyrdady. Ýöne şol döwür hormatly gahrman arkadamyz ýurt başdanlygyna saýlanyp dänim taslama döredijilik bäsleşiklerine aýratyn üns berildi. Ýaşlar gözlenip öwrenildi da. Şonda tema işledik. Ýöne ol temamyz türkmen halkynyň gadymiyetdäki we şu günkü baýdaklary diýip, baýdagy diýýärdi. Şu aňyrdan gelýän baýdaklary öwrenip, şo boýunça şäher tapgyryna gatnaşyp birinji orun, vilayet tapgyryna gatnaşdyk, birinji orun, döwlete gatnaşdyk, onda ýeňilji boldyk. Soň şo döwre hem ilmi bäsleşikde yer alym has möjally ýüregim, ilim bilen meşgullanmany. Eýemin ýokary okuw jaýyna gelende de hemme taýýarlygyň bar da hem ilimde tejribeň bar. Tejribe bir açyk bolsa da gözlük etmek näme, nireden başlanýar ilim şo hakynda düşünje gerek da ilki bilen. Häzirki wagtda ikimizem uğurdoş Türkmenistan prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasyndan sosial ilimlerde barlyk usullary diýen sapakdan ders berýär. Amaly sapagynam men okatýar. Elbetde bir ilim diýen zatyň, ilim dünýäsiniň bir adama täsirligini ilki bilen şu dinleýijilere ýetiremizde de adamyň öz taýýarlygy bolmaly hakyndaky habary ýetirmeli bolýar. Ilma adamyň öz taýýar bolmaly. İlki bilen öňündäki berýän molum näçe ilim güýçli bolsa da öňündäki oturan dinleýiji taýýar bolmasa oň peýdasy ýok da. Dün pedagogika hakynda siz bilen görüň edipdikmi? Öňkü wagtlarda mugallim bilen okuwçyny angladanlaryna andragogikada eýem pedagogikaň ilimlerini daşyna tegelenen şägirtler mugallimim ortarada. Pedagogikada bolsa mugallimdur, okuwçylarym asliýetini şu andragogikaň täzelik ýalyk da dünýäde. Ýöne hiç şonu öňkü ilim berişlerini biziň atalyk mekteplerimiz hakyndaky türkmeniň umumy ilim beriş hakyndaky maglumatlary seredende asliýetini andragogik ýagdaýda alınıp barlanýar pedagogika. Gadymda da şeýle, ol Gresiýada, Rimde de şeýle ýöne diýär her bir täzelik ýagşy undulan könülikdir diýär. Ýöne asliýetini dinleýijiler bilen ýa-da okuwçylar bilen söhbet döşlük esasyna gurnulan bir sapaň netijeligi başga bolýanlygyny anyk görýär. Özüňi bir
muğolim hükmünne däli şolaryň bir hükmünne söhbetde şolaryň ılma girişýäni bildirmän ılma salmak iň esas pedagog ustadlyk mukabili. Ýadatmazlyk hemde ýadyrgatmazlyk. Pedagogikada eger pedagogaň özü pedagog çagan öğretmek bolsa andragogika ula adamy öğretmek diýe. Ula adamy andro eýem ulla kanadam özüň ýaly adam gapdalyňdan öğretmek gata kyn bolýar. Sebäbi ula adam özüni hiç pikirleri we özüniň şahsiýet şahsiýet derejesine ýeten şonu Aristotel'in Abali ibn Sina'nın yöreden yollarını ýatmaýanda Aristotel'im misal üçin Aleksandr Makedonskiýni we onuň duşlaryny sapak geçip yöredenini eýem uly bolup oglan bolup ýetişenlerine ýigit bolup tebigaty alyp çykýardanym şo taýda söhbetleşdirip olaryň özlerine gürledi. Abali ibn Sina da sapak geçenini oturdup şäherlerin daş töweregine aýlap oturýar we olara sora berýär. Olaryň özünün düşüncesini aýdýar. Hirurgiýa bilen baglanykdaky, derman bilen baglanykdaky şey dip olary hem ýadadan hem de olaryň şahsiýet hökmüne kemsinmesiniň öňüne alýar. Kemsinmeýär. Olar özüni okuwçy duýgusundan daşlaşdyrýar. Ýani ula adam hökmüni bilimini kämilleşdirýän adam ýaly duýýar özüni. Söhbetde hökmüni duýýar. Men hemişe öňkü gepleşiklerimizde de aýdýan Leýla Gahrman arkadamyň bir hakykatdan umuman milletimizin yaşlarını terbiyelemekte de yaşlarımızı ılımı, bilimi, düşünce uğrukturmakta da bir çeper edebiyatların, çeper eserlerin üstü bilen berýän pikirler gatı ütköşk. Misal üçin Ediz arkadamyň haýsy çeper eserlerini, dörejillik eserlerini alanda da haýsy bir şaferbaý bolan kitaplaryny alanda da gönün seňle söhbetde şolmak arkaly ýazylar. Hormatly okuwçy diýip ýüzlenýär. Saňa şol hormatly okuwçy bolanyň üçin ýüzüňde ýylgyryş, göňüňde ödem ganat peýda bolýar-da, eýem awtoryň ýyzyna düşüp başlaýanda. Ine şol duýguýnam hakykatdan bir çuňur öwrenmek, çuňur özleşdirmek, hem halka ýetirmek iň esasy biziň häzirki döwrümizde biziň deňdoşlarymyzyň maksady bolýar-da. Özümizi kämilleşdirmek bilen töweregimizdekileri söhbetdeşlik arkaly ılma çekmek. Ilymyň iň gowzady özüňden soňky nesillerim edilen işi okuýar we oň üstüne ýetirýär. Eger öňräkde iş edilmedik bolsa, bize soňky nesile has kynrak düşýär. Olar täzeden başlamaly bolýar. Hemen bir kitap ýazmaklaryň özü bir sünnet hasaplanýar, sogaw iş hasaplanýar. Ýani mysal getirişiň ýalda onu et, bunu et diýen ýaly olar ömürlük şu dünýä ýöredigi üçin, dünýä durdugy üçin durýan zat kitap. Şu kitaby her bir okuýjy okan wagty diýär, seniň sogawyň has artar diýär. Oň aňyrsyna uly bir felsefe var da. Sebäbi sen insaniýetiň dünýä garaýşynyň, adamzat hökmüni ösüşiniň bir itergisi bolup hyzmat etýär. Göz baş bolmak gaty uly sowaply iş. Hemem bir zadyň açyşyny etmek Celaleddin Rumi diýär da hiç açan öz çağlaňyzy özüň diýäl terbiyelejek bolmaň diýär. Sebäbi olaň döwri başga diýär. Biz öz döwrümizdäki başlangyçlarymyz siziň aýdyşyň ýaly häzir inniki nesil üstüni ýetirýär. Dowam edýär hem şey diýem asyrdan asyrlara adamzadyň umumy aň sapagynyň üzülmezligine getirýär. Ol diňe bir milletiň çägine däl, soňlugy ilm diýen zat adamzadyň gymmatlygy bolýar. Ilm aslynda bütün adamzada degişli. Şoň üçin men uduka nomerleri tasdiqlanymyzda bütün dünýä ilmi jemgyýetçiligine tasdiqlanýardy. Eýem bütün dünýäniň mirasdary bolýar. Şoňa biz bir kiçijik bolsa da öz goşanymyzy goşup bilýärdi. Iň bir dünýä ilminden belli Einsteinim özünün öňkü alymlaryň işlerini jemläp soň açýar. Käbir adamlar Einstein özünün öňküleň işini gaýtalady we şondan peýdalanyp ilmi açýetdi diýär. Käbir ilmiň maksady şo. Ilmiň maksady soň has şagirdlerimiz hem dinleýijilerim soraýardy. Siziň Einstein barada pikiriňiz näki? Men pikirim Einstein ýaly adamlar 1000 ýylla bir sapar dogulýar. Sebäbi näme Einstein'in öňüm soňum ilmi işler edilip durar. Käni işler edilýär. Ýöne şol işleri alyp içindäki ilma bolan bir üýtgeşik uşuk berip bilýänlerini tapyp şol açyş edip bilmeň özü uly bir geniýlik bolýardy. Üýtgeşik zeki ol kafeteriya bar ýa-danym kofe içip duran wagty agaçda şey diýip şahaçygyny ysıldap duran guş goňýar. Şo guş hem ýeriň dartyş güýjüne
açma ilham berýärdi. Ağacın ucu yere tarap tartylýar. Alma açtı bağdan yerin dartışıcı açıldı deyip bir Einstein, Newton hakkında idealara elbette yine de tevigat bilen bağlanýardy adam. Näçe adamın kellesini alma düşünür, näçe uşlar gonanlar menem aýtýan, onun üstüm häli bäride yapraklar uçýar, ağaçlar ışıllaya, bulut gelýär, o bolýar, bu bolýar, üýtgeç. Tevigatın kanunları dowam etip. Şonu görməyäni başarmaly. Einstein görüp bilipdir. Şonuň üçin misal üçin dogry biziň edenişimiz bir edebiýat ilmine bir oturjagaş bolup biler. Bir sözleme diýjekler, ine sözlem bilen deňeşdireni. Ýöne misal üçin biz otur goýsak, ýene biri gelip bir dowam etse oturuň goýsa, sözlemiň ýüzüne dowam etseňi göçmez manida aýtsak, bizden soňky nesillerin haýsam bolsa biri gelip şol sözlemi jemläp nokoduny goýup biler. Sebäbi biziň ata babalarymyzdan hem aňarda düýpli üýtgeçki zehini şahsiýetleň bolanlygyny eýem ilmim, taryhym tasdiklaýar. Şu wagtlar Leýla, siz sen dilçidäne köplenç şeýle bir soragyň üstünden marlýada, onu köp soragam däliýeli pikir diýerler. Biziň inniki ýaşlarymyz Türkmen diliniň, ýagny Türkmen diliniň edebi dil baýlyklaryndan habarsyzrak bolanlyklar sebäpli ýa-da diýeli maglumat çeşmeleri has köp şu wagt. Internetiň üstü bilen maglumat çeşmeleri şeýle köp bolansoň başga dillerden bir biziň ýaşlarymyz häzirki döwürde aňsatlygy yüzronlaryny gatgowy görýärler. Aňsat tarapyny gözleýärler. Mysal üçin öz pikirini türkmen dilinde düýpli beýan etip bilmese, rus sözüni, ingilis sözüni ýa türk sözü, türk diline sözler. Ol gowzat ýöne Oğuzhan atamyz aýdypdyr, bir dil bilen bir adam, iki dil bilen iki adam ýöne dili onun ähli mümkinçilikleri bilen düýpleýin bilmeli. Ol her çemenden bir günçe diýenler bir sözlemiň içinde üç dillen söz aýdyp ulanmagyň özü bir nädor düşünje getirýän diýen. Söhbetdeşiňe hormatsyzlyk ol. Bir hilek bar, näme diýen, moda sözüni ulanýar, häzirki ýaşlaryň içinde bir hile moda. Sözüň içinde bir rus sözüni getirsen ýa ingilis sözüni getirsen ýa-da bolardy. Ýa-da sapasa, salama, şolary bu hakynda biz ata-watan gepleşigine döwrana bilen Maral Daýja bilen bir gepleşige dipdik asliýetinde hawa sözler gaýsgaltmak hakynda. Ine şu türkmen diline asliýetinde bir söz bilen ýa-da hatda ümlük bilen 10 sanak sözüň aýtjak zadyny beýan edip bolýanlygyny biziň ýaşlarymyza düşündirmeli, pikir edýärse, şoň üstüne işlemelim kadýan. Sebäbini mysal üçin postları ya kitapları okamızda çeper eserlerin islenini planaga geldi de çağalarını özlenip hey diýdi diýýär. Şo öz kakan hey diýen sesi bilen ya öz atan hey diýen sesi bilen okaýan. Şo heydiň içinde akylly bol, edepli bol, şunyny gaýtalama, senden şoňa garaşama okdum. Ne şu giden sözüň özü sözlemiň özü adama okaljak akyllylyk hakynda lekçaň özüni bir sözde jemle. Birçe ümlüğün üstü bilen ümlük o da sözüm der. Ümlük. Öz açtak many anlatmayan söz toparlar. Hakykatda bir oturup kitaplary okaýarsa, meni aýtýan biziň türkmen dilimiz gaty baý. Hiç ýogy. Bir sözlemi biz üç görnüşde okap şonuň baýlygyna düşünip bilýärsiň. Mysal üçin men kitap okaýarym. Ýöne habar sözüm bolýar. Men kitap okaýarym. Ehengde bar da gep intana. Biziň bir eheng näme degeni? Men kitap okaýan. Diýsen eýem gaty hawa ýa zordan okaýan ýa buýsony okaýanmy ehengde ol. Ehenge gaty kendi atlarly bizde. Şoň üçin şu wagt etika, estetika da ýa sözleýiş medeniýetine bir sözleri dogry beýan etmegin, sözleýiş medeniýetine bir mümkinçilikler ýa otur goýmaň özü. Ýa otur diýdiň. Sözlemde oturuň gaty möhüm roli var. Akıllı ol, atan ýaly. Adam bol atan ýaly, nadan bolma. Adam bol atan ýaly, nadan bolma. O üýtgedip durýar-da, türkmen dilimiz gaty baýna şu sözleýişiň etikasy dogrusyna gürrüň açdyň-da bir halipamyz ýadyma düşýärdi. Ilkinji nowatda şol ýokary bilip alan okuwjaýyma sag bolsun aýdasym ele. Şeýle bir gowy halipalarymyz barda. Teýtnazar Seýdadnak Türkmen Döwlet Molumçylyk institutumyzda da Durdymurat Rejepow molum, Ýadymurat Öwezow, Bayram Akadow, Akmurat Täjimow ýa-ni ol dil edebiyat ilmine atlaryny goýan halipalarda.
Muhammed Kulu Aman Sakedov son nartif nur yağda nartif var da şu sintaksisin düğün tutuculan biri de halifamız saklayan denim seredin diye doğru qo'y dil bilişiniz qo'y diye gurlan Azerbaycança gurlan İngilizce gurlan Orsça gurlan diye yönüm söhbetleşingizde bolan hormaty yani etkan görkezjek bolsaňyz diye söhbetleşiňiz size diye türkmen çöwürlüdimi arasy türkmen çöwürlen diye orsça gurlüdimi arasy orsça gurlan gara diye haýsy dille gurlese diye arasy şoň diline gurlan hiç başarmasaňyz hem diye düşündürüň ýagdaýyňyzy diye ýöne şu diye alyp diye 5 dil jemläp bir sözlem etmän gaýrat edip diye şonu diye töhbetleşiňiz özüni arkaýyn duýup bilmez diye garşdyryp gurlasaňyz diye men nähil jogap bersem ka diýip kösener diye şoň üçin ilmiň etikasyna da sözleşiň etikasyna da düzçe gowja gurlasaňyz gowla diýe soň ýene bir halifalarymyzyň bir Nazarov bar Akbarat Nazarov şolamay diýdi şu gurlaňyzda dogry gurlaň onu da has bir düşünükli gurlaň diýdi pikiriňiz özüňizden öň bökmesin diýdi olmasyn diýdi şo da eýem halifalaryň bize öwredişi bilen pikirleginden geçirmeli adam aňyndan hemem erk diýen bir duýgu bar. Şol erk nekawat özüňde de bolýar da pikiriň özüňden öňe diýänim iň son gaýtmal zadyň birinji aýtýan. Ol köplenç biriniň göwnüne degmegi mümkin ýa birine bir başgarak kabul etmegi mümkin. Şol sabırly bolmak şoň üçin akyllarlar aýdyp durar söz agzyňdan çykmaka o sen goluň. Söz agzyňdan çykan soň sen onuň hyzmatkary diýär-de. Hakykatdan onuň şol söz agzyňdan çykmaka sen o hakyny aňynda gaty seljerme geçirmeli bolýar-da. Muhammed Kulu Aman Sakedov indi biz birinji kurs häli mektepden gelen çağalar bir otursa indi olar bize andragoga çemeleşen ýa çemeleşjek bolýar biz hem onu ilk wada kabul edip bilen öwrenşip bilen soňdur ýatdanym diýdi näme gulajygyn keýerdip diňläp otyr nur çyksyz şu wagt diýdi soňam Gurban Nazariýew soň sözlerini aýdýady kütel ýolun külpetin soň ulersiň serdarym diýdi şu wagt näme üçin diýýär ka diýip düşünem da ondan soň durmuşa qadam basdyk molumçuluğa başladyk bir öz tejribemizde durmuşyň nähili agyr we ýeňil üstünlikli we kynçylykly taraplaryny bolýanyny görende şu molumyzyň aýdan ýadymyza düşýär. Kötel ýolun külpetin ana soň ulersiň serdarym diýeni şoň üçin aýdypdyr diýende şo wagt düşünmän alan bilimiň hem durmuşda tejribeňde alýan ejem 18 ýaşda aýdan zatyny 40 ýaşda gyýdyň taňa gaýtalarny düşünürsiň diýär durmuşyň mysal aýtdym ýaş gelin bolup düşünmädim gelin sen bir adam gowy tarabynam diýen erbet tarabynam gowy tarapy agyrak bolsa şo tarap bolup sebebi her kimde de kemçilik bar sende de kemçilikleriň bar üstünliklerin ama sen kemçiligiň kabul edilýär senin meýlen kemçiligini kabul edip üstünligi bilen saldarlap bildiýär şo wagt bir hiri men aýdýar niýe üçin diýýär näme temem maka diýip giretýär görjegem bolýardy indi häzir özüm eje bollum ulalım ine çağlarymyz ýetişip barýar şoň üçin aýdypdyr diýenler men Gül Sultan Kılıçevna diýip goýlam oğlum diýerdik biz ona Nuri Halmamedowyň maşgalasy bizi tehnikumda okudypdy. Men durmuş halipam saýan adamlaryň biri ýatan ýer ýalty bolsun. Şol bir gün her hilek ýagdaý bolýar da maşgalada düşünşmedik ol er aýalyň arasynda her hilek ýagdaýlar bolýar durmuşby. Onuň bir gün şu ýollaşym bilen bir adaçyk düşünşmedik bolanyna Vay moğlum men ýadadım da diýipdirne. Düşünürip ýadadım men özüň akylly saýanda. Herkimiň özüniň pikiri dogry özüne. Owa tas ýaş teň aýdyşyň ýaly. Onuň şonda moğlum şey diýdi. Ine çağaň diýdi. Çağaň bolýar, sen çağaň kemçiligini hem kabul etýäň, üstünligini hem kabul etýäň. Şo çağaň bir yaramaz hareket etse ya bir yanlış hareket etse şonu sen yanlış hareket ettin diýäňde sen öz çağalyň hataryndan çykaran o diýdi. A sen ýan ýollaşyň olum sen çağalyň kakasy. Sen şonuň üstünligini hem kabul et, kemçiligini hem kabul et. Sen çağaň diýdi pikir edäý. Şol ýalňyşlyklary gaýtalayam çağaň ýalykdyr da geçirip goýber. A senne ýalňyşlyk bolmaýan röýdýäňmi diýdi. Şonda. Kabul edýär de düşünýärdi. Ondan soň onuň pikirlerim hakykatdan ýöne hiç çaçan adam diýdi. Öz pikirlerinden soňa geçmeli. Pikir akylly ýen zat
adamın beyleki adamların kemçiligini görenini özünü düzeltmek için berilýär diýär. Eserlerim şu için. Durmuş tecrübeni almak egzistensiýal hakikat, durmuş hakikati. Yani onu biz çeper ağın aslında berilen eserler üstüne düşünüp alýas. Durmuşa çıkman kam, men diňe olimpiyada mekteplerin arasına geçirilen İngiliz dili bätleşiklerine ýeňilji, ol bul özümçe diňe ılıma gitjek, okuwetjek, okumasam telekeçilik etjek diýär. Ya kakın ya ejek. İki tarafın birini alacak diýär. Ejemem soň daň bilen 4-5'te tur çörek yapmany öwren. Maga näme gerek çörek yapmak maga diýinler dolup ýatyr diýär. Dolur nire düşýän näberli tur diýip tur diýär. Yalandan tur diýip tur diýär. Turup daňdan şu hamir tutturardy. Hamir demin alýança tamdyry taýýarladardy. Şu benim zoňgur näme gerek maňa çörek yapmak diýip soň banka yaptyrýar. Tutuş tomsa 120-200 banka yapýardyk da. Sol poýum maňa näme gerek banka yapmak. Magazin nol. Magazin dolup ýatyr. Öwreni howluny sıyırmak, şu öýleri bork etmek diýdi. Hemme işi ejesi süplük eken öwretmenler diýmesin baran ýigidin. Menim näme men hyzmatkarlyga barýan maňa diýdim da. Ejemem ondan näl diýär. Gaýratyň bolsun adamyň ýüzi gyzarmaz diýsen, men ýüzüm gyzarmaz, kakaň ýüzi gyzarmaz diýär. Atyda salýady kakam. Bolum maňa molumçylygyň ne okum. Peýdasy ýok ştaýda. Gatdalyna molumçylyga gitjegim aýdýadym da. Molumçylygyň gatdalynyň atydan öwrenin. Şu ene yer, ene topraktan adam zat ömür boyu bereket alıp yere yapış. Hawa şonu aldy ýa. Soň atyda otur ýa-da işle ýa-da agdarsa şoň içinden otlaryny, kaşalotlaryny çöpledi ýa-da eken wagty biz tohumyny atar ýa-da kakam kät bilen urýady. Şeýit ýa mena maňa atyp näme gerek diýen. Ondan soň durmuşa çykdyk. Gaýnatam işläp ötür bir hili kömek edesim geldi. Daý durum men tohumyny atşaýyn ýa-ni ylgap barýan. Kakam şoň üçin edipdir diýen içimden. Soň gaýnanam çörek hamirdi getirin daýda men özüm tutaryn diýip hamirlary oňorup çörek ýapýan soň bankaň ugruna oturuň daýda özüm eden aýtýan. Depesi göýge diýär. Gaýnanam töweleme gelin eljekeniň ejeňe sag bolsun diýip ejeme jaň edip sag bolsun aýtýatda. Soň ondan soň düşünýän o ýerde hökman hyzmatkarlykdy ýa başga ol sen durmuş mektebinde. Durmuşun öz ýoly. Hamir diýende bir zat ýazmaşdy. Ejem irrekden bir ýarawsyzlyk tapyndy da ýarawsyzy da onuň men 7-nji synpda okaýakam meýem hamir etmeli bolum. Tamdyra girmeli bolum. Şonu gapdanymda ýatdy. Men horjadym da bolsam bir 35 kilometrin ýa 32 kilometrin bilemok. Şeýle horlugymdan bar güýjüm gaýratym bilen şu ejem ýaly derlegenime begenýärdim. Derak ýawun şoňa begenip süpürmen şo derimi görkezjek bolup derläp işleň çaga da sen owa. Onuň ejemem wahay intege hamira irrek bolyn gyýdym. Durmuş şeýti da zyana degmez diýdi. Hakykatdan hem şeýle inni şu käwat oturýarlar da hamir etmeli o ýurgan pikre watyp oturýan adamlar görýäňdir. Gönü 10 mindiň içinde sen hamir edip berýän de sen hem ýaşlykdan alan tejribe ol hem işte de şeýle. Ol diňe gep hamirde däl, sen hamir ýuwraň ok, durmuşy ýuwraň. Durmuş arkaň derledimi diýär. Ýuwran bollum eje gören bollum diýsem arkaň derledimi diýär. Ha diýsem ýuwra ber häli magadyna yetmedi diýär. Inna derle ýuwran ýok gowja derlesin diýär. Onunla hamir magadyna yetdi diýär. Şeý dip şo eýesi öllüm diýmen hamir bollum diýmez diýär de eje. Hakyky şu ejede gaýnenede iň bir begenýän ýerim gaýnenim ýapan çöreklerimi alyp goňşulara paýlap çykdy. Birinji sapar ýapamdy. Gelinimiň ýapan çöregine seredin goňşular diýip depem göýe ýetdi. Şu bara bir durmuşda ilmde de, bilimde de, umuman yol görkezýän adam halypa gerek eken. Onuň Leyla bir zat bar da şu wagt gaýn eniň öýüne düşýän, gelin bolýan bir adamın en esası dayanıcı maşgalasy. Adam maşgalasından alan inertsiyasy bilen ilmde da, dörejülükde de, işde de şoğulluk kazanýar. Şo maşgaladan alýan badyň saňa hem sünnüklere yetmege ilham berýärdi. Şu öýünden arkaýyn bolsaň, öýüň awat bolsa, başga işleriň hiç il ýada bolgyny duýmaýar adam. Ine biziň ýaşlarymyzda bir gelin gaýyn meselesine birazajyk ine şu köp kişiň pikirde hakykatdanam ine gaýnansam käwatyny talip bilen içine duşukda bolýanam. Talip gyýjazlarym men işgär bolýan öýüň işi ýa
yankı o mellek maliyata hakkında gurrun yok, hamir hakkında, tamdır hakkında hiç il gurrun yok. Dine öyün otuyurluğu var ya, öyün dikotuyurluğu değil ya Türkmençilikte. Şol dikotuyurluk işinem diline çolap ağzına alayanlar var. Yine şunu şu mesele hakkında birazcık çalacak gençler. Sizden olma adamsın. Senem olma adamsın. Olma metyen, zahmedem çekyen, daşının molyan, iksan çağana da seyretyen yani şu atan oyunu gelende kaynam oyunum, ecen kakan oyunum, en kuvvetli tertiplep, yuup sıyırıp kayıtyanını bilye işe gelip deyince ne da ayarladı. İşte deyince lan hakikaten başta baramda, gelin olup baramda ecem ayt da kaynanının sonra öyünün davini ilk öğren özünden son kulda işler vermegin yine diye. Son ilk varında dayıza deydim şu öyde nemeler etmelin. Siz ne hili arasalayanız. Siz ne hili nahar ediyaniz. Naharlar pişirip bilyen dedim. Yani siz ne hili pişiriyaniz. Men öyün davine girecek olyan dedim. Son hani sen birinci edip çık dedi. Son kemçilikleri olsa aydarın gerin dedi. Belki mendenim gov ediyansın dedi. Son şey edip sıyırıp sıpırıp o bork edip çıktım. Men gelin arasaca yuvalı geldiydi. Çangalamda bir kemçilik olmalı da benim yaş durmuşa çıkmamın bir ayretin vaka men. Kahraman arkadamız iş saparı bilen gelenine biz çare öňünden çykýardyk arkadamyzyň. Ondan soň şonna kahraman arkadamyzyň öňüne çykýan gyýlary Aşgabatda garaşdyrlygymyzyň 20 ýyllygy nasip etdi. Baht köşk açyldy. Şoňa durmuşa çykjak bolsaňyz seýşýän ýigdiňiz bolsa diýip çağırdylar da aýtdylar. Baht köşküne çağır ýa diýdiler. Ondan soň menem adamyma şu döwür gürleşýärdik da men şey diýip aýtdylar mene güllüme diýsem näme güllüň näme şimdi men saçak geljek diýip de okuwdan gelsem hem saçak gelipdir. Guda gelipdir. 3-nji kursa göterip indi 4-e geçipdik. 3-nji ýyllykdan 4-nji ýyllyga. Ondan soň men sözüme söhbetime seretmediler. Güpür tapır toy etmeşek bolduk geldik Baht köşküne Kahraman arkadamyzyň gatnaşmagyna 20 sany ýaş juwan bolup öňüne şuňal bir üýt köşk duýguny başdan geçirdik. Nerede gördüm kam diýdim niýatma işte hakykatdan. O akketenli köýlekli. Hemme Kahraman arkadamyz gutlatda ýurt başdan özüniň şol wagt bir nikada barasyna gatnaşma. Ak pata berdi. Durmuş ýolumyzda ak pata. Döwletliden döwlet ýokardy ýara halkymyz. Salyut atılly, aýratyn täze maşinler gelen eken maşinler şäheriň içine aýladylar. Bir uludan uly çäre geçirildi de şonna özümden bagtladım ýokmu ka diýip pikir etdim de. Elbetde her kimiň bagtyna meýser eden o. Soň şafer paýyny goşurdylar, maşgalaňyz bolup şu sowadyjyňyzyň içi dolup dursun diýip uly boýumyzdan uzaý sowadyjam berdiler gatdan. Ýaş maşgala diýip bir haly sowatlary, gül sowatlary hemme zat getirdiler de. Ondan soň geliniň bady barýan ilk ertek ýaly ondan soň işler başlaýar. Hakykat başlaýar. Ejen derler dürtüp tuzurýança, süýreýänçe ýatar ýaly. Daňdan turyp çaý zatlar oňaryp indi syrşdyryp başladyk. Indi olimpiada köp taýýarlyk görüp çaň süpürmän çalajydan bolmaly mümkin gaýnelem gelgelini bileje süpürilip sykyp ýanky eskini bileje süpürüp başlady. Indi şeýdi birak süpür diýdi. Ha men aýtdym boldy öwrenip soň nahara başladyk gaýnenim nemeni galupsydy ýa-da gaty kelem dolama. Kelem dolama, bulgar dolamasy. Gaty ütköşedi ýa-ni eken. Aýratyn öz resepti bar eken. İçine neme salýan eken? Näme? Reyhan salyan eken. Açık reyhan salyan eken. Bir üýtköşük tagam onu öwrenim. Aýdyşya aýtjak bolýanym öýüň hemme däp desturuny öwrenim. Soň gaýnanam aýtdy şu bir tarabyň gowy ekenligi öz öýümiň däbi diýip durmadyň diýdi. Biziň öýüň däbinam kabul etdiň diýdi. Asal tamdyram gaýnatamy sallardanam menne beýlek tamdyrdan bar eken. Indi göçdük täze öýe, o ýerde tamdyr ýokdy. Daima tamdyr salyň, men tamdyrda çörek ýapyp görkezjekdi. Soň gaýnatamym gowda gowur ýa-ni neme diýen, gelin şu zähmet çekip bilşin görkezjek bolýan. Ha, o da çöregim ýapyp görkezeýin diýdim-de. Bir hili gyýdlaram ýok da. Üç ogul menem birinji gelin meni gyýzýal kabul etdiler. Birinjimiz hem gyýz boldy. Adyna geçirjek boldular da Nurana. Menem aýdan gaýrat ediň, adyňyza geçirmeseňiz hem bizi kimiz hem gyýdyňyz. Şeýle gow kabul etdi de. Kim gaýdan ýerlermen boldy. Ýani şoň gaýnam düşünüp bildi. Ejemem
iki tarapdan bolmaly. Sazlaşyk. O düşünür ýa-da açyk bolýanym ýaşlarym şu durmuşy gurmak we onu bozmak, dolandyrmak diýen zat gaty inçe zat girişjek bolmaly, düşünjek bolmaly. Bir tarapdan gaty inçe Leyla, bir tarapdan şeýle bir aňsat, şeýle bir durmuş guraňsaň esasy zat wepalylyk. Tüýs ýürekden ýapyşmak eden işiňe iň esas şert mi diýen. Bolly saňa diýilýän bellikler dogry kabul etmek, düzetmek, sagdyn kabul edip, ýöne käwat ýaşlyk şonu kabul etdirtmeýär, lekin şo ýaşlyk. Şonam ýöne etikada bar, belligini aýtmaňam, tanqid etmeňem her hil ýollar, ene kiçikçe çagaňa. Bar uşkäseň düýnek suw dökgelliseň, çaý dökgelliseň, käseň öle bileziň epi käwe öldük gelse. Sen şonu dögüň oga şo taýda çagaňa. Gaýdym bolýa innikede qaytalama, ay men ullokan bolupdyr, gaýdym kömek, gaýdym dögülen käse bolsun toý boljakdyr diýenden boýa. Şol bellikler gaýnenelerim şeýle belli etmäni öwrenmeli durmuşda. Ol diňe gelen yer gelinip ýöne yer aýdylmaýara. Hakykatdan sen şol däbini salmak işinde gaýnenin metodikasy gaty uly rol oýnaýar. O taýda. Aptaldan goltugy bermek, kömek bermek. Sen badyň alyp dursa, goý elleme özüm eder. Mundan edişin çyr-çyrşak edipsiň diýen bolsa, şoňat inni gaýdyp ellemeýärdiň. Aglardyň giderdiň. Menki gaýtam hamyry ýazyp otyryň, men gapdallar galyň bolýardy türgelin. Yine nemetmedi ya, kemedi diýip pikir etme, şu ýerine öwredäýin diýip iki tarabyny eplep ýazyp öwretdi de men şeýle eplemen ýadymda. O bir hili men psihikama erbet täsir etmedi gaýnatamam. Göwrülje bagdym, köşegim kösenýänsiňem, ýok kösenemok, hediretden diýdimde. Oňa gatdaldan agyr görünýän bolmanda ýagdaýym. Ejem kakamada, gaýynlaryma da, adamyma da sag bolsun aýdasyň gelýär. Men düşünüp kabul edýärler, menim düşünüp kabul edesim gelýär. Näme взаимопонимание diýen öz ara ylhalaşyp. Iň gerekli da maşgalada. Esasat da şol. Düşünjek bolmaly. Diňe özüň küýün düşünürjek bolmak gaty näme dogry da. Käwatyna şu özüň küýün düşünürjek bolup gara der bolup jymgyzyl bolup gidip batmaly. Şu özüň hakynda. Dymman başarmaly, diňlemän başarmaly. Diýär, iň gowy söhbetdeş, iň gowy dinleýijidir diýär. Sen dinleýän adam iň gowy söhbetdeşdir diýär. Dinlemän başarmaly, tomaşaçylarym diýenler gülşürüň öz dinlemän başarmaly. Öňüne gelen adamdan köp gürleýär diýip maňa köp aýdýarlar şonu. Yo, ona dinleýijilere menim bir ılımyň wekili hökmüne bir aýtjakdardym, her kimiň öz dünýä garaşy belli. Ýöne respondent we korrespondent diýen düşünje var. Eger korrespondent respondente gerekli degir soragy bermese, çekip bilmese onu respondent näme gurulasyň? Korrespondent şonu açyp gurletmeli da. Sen gurletmeseň gapdaryň daqydymar da. Yo, ana şol şey edip meni aklap ber, bolmasa maňa köplenç. Goýa, olar gurlasyn, ne diýip aýtýarlar maňa. Ýok, sen gurlemeseň men gurlap bilmerim mysal üçin. Şoň üçin sen korrespondent hökmüne meni respondent hökmüne sen gurletmeli. Iň bir gowy ýeri improvizasiya hökmüne geçip dur. Öňünden soralar taýýarlanylar. Men diňe gepleşige çağırdım seni, hem biz näme hakynda gurrun etjekdigimiz hakynda hiçlik gurleşmedik. Biz diňe wagtyny belleşdik. Şo da gelen soň gurleşip, hakykatdan hem şeýle. Iň esasy bize durmuşda gerekli adam şol. Men köplenjem aýdýan özümem pikiri, şo pikirde de arasyna oturup gurleşmeli. Hemme zadyň. Mysal üçin köp maşgala bawatyna gepleşiklerde de ya maşgala hakynda söhbetleşiklerde, gurrunlerde de köplenç diýerler de hala jeýilnigi doly. Mysal üçin hemme zatdan iýjegi we geýjegi we öýü üstünde diýerler. Şonu da plan bir nägeler döreýär-de erkek kişilerde köplenç aýal adamlar. Menim aýdýan sen haçan soňky oturup guruluşyp gördüm. Hiç zat hakynda. Aýal maşgala hiç zat gerekler. Diňe hoş söz gerek. Hoş söz gerek. Şonu dinlemek gerek. Şonu çydap dinleýän diýen. Ha diýen dinleýän bolly ýetik şol. Şo wagt şol o dalyp duranam bolsa, ha dat dinleýär erkek şon bolly ýonun aýaly nagtly adam ýok dinleýänni sebäbi. Ana şol aýalyň psihologiýasyna umuman bir erkek kişilerem ýa-da geliniň psihologiýasyna gaýnenäniň, geliniň hem gaýnenäniň psihologiýasyna düşünjek bolmagy bizde esasy
meseleler şu iş etmekte çıkýan kady. Yani mene gelin aýyň atnaşyklarına. Soňam düşünje meselesini ine şu dinleýijiler sonra berýärdim. Neslin arasyndaky söhbetdeşlik dogusuna görünýän ine bile geçen tapamyzda maşgaly institut var atem. Şonu aýdýarlar, ine bize şu günkü ine atalarymız käwagt düşünmejek bolýar diýe. Olar bize has tehnologiýa maglumatyna ulaşan känler durmuşun beýleki köne maglumatlarynyň gyzyklanmaýan görýärler diýe. Ýöne biz gyzyklanýas, ýöne sany ulgamystylar diýe. Şonu eje atalarymız käbir gerek ýerine köne pikir diýe. Menem aýdýan duruň diýe. Hiçem köne pikir däl diýen. Sebäbi ne tip bolsa diýe, ine siz iPhone 7 ulanýaňyzmy diýen. Ne tip bolsa siziň çağalaryňyz geljekde atyklaryňyz iPhone 70 ulanýar diýen. Ne tip bolsa diýen, ulum össün ne tip bolsa. Ondan soň siz hem häzir aýdyşyňyz ýaly köne nesil bolarsyňyz diýen. Ýöne ene ataňyz özüni köne nesil hasap edenek. Siz hem özüňizi 30-40 ýyldan köne nesil hasap etmezsiňiz diýen. Şu sagdyn pikirli bolmaly, ene tanım düşünmäni başarmaly. Biz hem şolaň ýaşyna ýetenine şu ene atalarymyzyň aýdan sözlerini gaýtalajagymyz bir gumana. Bir gumana. Atasyny garranlarynyň ýani kenara bir wagtlar ertek bar da. Şonda bir daşyň üstüne atasyny goýup bir deňjalyp durýan atasy bahyryň ýüregi ýarylypdyr da. Begenjinden ýydan alyp gitjekmi diýip. Şol duýguny soň ogly şonyň maga gidip barýakada. Olam başdan geçirýärdi, oglum şo taýyp gelip ýadap, dagadyň maga gidip barýaka daşyň üstüne goýup demin alýan. Begenýärdi. Oglum sen meni ýydan gitjek bolýarmy diýär bolan. Şonu atasy ondan sorany. Ýok ata men deňjaljakdy, mädir akitmeli ýerine diýip jogap berýär. Ogly sen ýydan gidesiň elýärmi kaka diýip ýydan alyp gitýär. Diýmek näme de bolsa ýene de şo Celaleddin Rumi diýýärler biziň çağalarymyzyň döwri başga, olaň düşünjesi başga. En atalarym hakykatdan hem şolary düşünjek bolmaly. Şolaryň olaň döwrüniň şeýledir. Şuga köplenç bir gatty sady pikirlerde bir gülküňe melen ýerler bar. Bu zamanyň çağalar diýe eline telefon berdi. Vay meni açıp yapıp menden goýular, senden goýular da dogulanyny gözü bile gören zat. Bizden soňky nesil bizden kämin boldy. Gözü bile gören zat. Egerde biz hem dünýä gelemizde ejemiz kakymyň elinde telefon bolsa biz şu wagt ondan hem güýçli bolardyk da. Ol öz-özünden bolmaly zat ýöne şonu kätesine kabul eden oklarda. Sagdym kabul etmek iň gerekli, iň gowy zat. Şoň üçin milli liderimiz Gahrman arkadagy serdarymyzdam diňe şu ýaş neslin örňäp ösmegi dogrusyny ala diýdi. Sebäbi islenlik ýurdun geljegi nesil ýaşlar okuwdan geler eňlerini rükzak sport zaly bar ýa. Dilmerkez, hökman ýanlaryna. Şol sport sport bilen meşgullanmagy durmuşyň bir bu kadasyny öwürtbilide Gahrman arkadamyň özü ýa bütün dünýä velosiped günü. Bütün dünýä velosiped günü hakyndaky kararnama Türkmen tarapyndan teklif edilen Gahrman arkadamyň aýratyn bütün dünýä goşan adamzat üçin onu ýam adata bütün dünýäde 3-nji ýyl bütün dünýä saglyk güni ýalyk olam bütün dünýä velosiped güni her kim velosiped sportym iň gowurlan sport häzirki wagtda ýaşlaryň içinde. Soňam alim arkadamyz şu Lukman hökmünde de genetiki deformasiýa öňüne aldy. Şo ýene sagdyn genofondy gowrak saklamak üçin. Şu nesillerde her hili dogabitli keselligiň bolmazlygyna öňüne Çilim meselesinde de, içki meselesinde de ünsürlüyor. Şu da sağ olsun. Aydasın. Sebäbi men ertirgün gyzym üçinem, oglum üçinem arkaýyna. Net bu kompýuterlaryňyza owat berýär. Baran gününde baran gününde 1 sentýabrda. Ol bizden o kiçik Tetris diýip bir zat bardy, oýun olýar. Şonu görümde kompýuterdir öýtýär. Ol bu hakykatdan hem bir biziň çağalarymyz üçin ýa biz üçin edilýän aladalar hakynda men bir ýerde okan maglumatym ýadyma düşýärdi. Amerikanyň iň belli gazetlarynyň biri New York Times gazetyna bir gün bir köprü hakynda maglumat ýazypdyrlar. Ýa-da ullakan maglumat köprü ýöne şäheriň içinden geçen ýapjagyň üstünden edilen 2 metrlik köprüň gurruňy 2 metrlik. Şu hakynda New York Times'da bütün dünýä ýaýraýan New York Times'da ullakan makala çap edilipdir diýe. Amdereň üstünden geçen 3 tane köprü. Ýewropa we Aziýany birikdirýän köprü. Ol diňe
logistikanın içinde ilim, bilim, medeniyet, halkara gatnaşyklar, döredijlik, hemme zatla iktisadiyet. O şol sen häzir dogry iktisadiyet dolandyrmak üçin etikany bilmeli, ilimiň bolmaly sen. O hemme zatlar sazlaşy. Men aýdýan biz diýen ýam Aşgabat ine bir gün görersiň düýbi tutulanlar binanyň bir hepdeden turýan on üýýän boý ýeten biz şol bolmaly zat ýaly kabul etip başladyk. Asliýetini gözümizde öwrenişdik. Asliýetini ata-babalarymyň bir bar eken, bir ýok eken, bir adalatly padşa bar eken diýip aýdýan arzulary ertir günümüz bolar diýen eden niýetleri şu gün biz şoň içinde ýaşaýar. Şu döwürlerde diňe arzu edilen şalan, arzu edilen döwletli döwranyň içinde ýaşaýarsa biz asliýetini biz nesillerimize şonu aýtma ertek düzüp beren ýok sebäbi. Biz ertekiň içinde ýaşaýarys. Daşar ýurtlarda ne? Türkmenler öleň Türkmenistana düşýär diýerler. Cennet. Ya indi okuwçylara da aýdýadym da siz bir daha da düşünün diýädim. Birinji sapak geçip başlanmatym. İlk şu mektep üçin siz bir teňeje pul çykaraňyz diýen döwletiň özi hemme zady diýär. Men ine daşar ýurtlary bilen deňeşdirip aýdym. Hiç bir ýurtdy kimse desem gelýär. Ýöne artyklaşdygyny aýdasym gelýärdi. O kanunumuzda esaslandyran mut orta bilim diýip. Ne gazy suwy togyny, ne bir üpçünçülügini, ne bir kitabyny ene atalar alady diýip, ne bir tölegini aýdyp, okuw tölegini. Men bir zady aýdasym gelýär, sözüň ölen ömrüň ölenmesin. Şu şey diýär, garip bolup dünýäge gelmek aýyp däl. Garip bolup ölmek aýypdyr diýär. Gawat onym ýok, munym ýok, plan zat, ne bahana. Sen näme işleýän? Bereket var. Pikirlen, işle, oku, dörüt. Hemme zat mümkünçilik var. Şu şertler hakkında, şu mümkünçilikler hakkında arzu edin. Yine internet ulgamlarını görýän bir çağa çygyn, bir okuwny okamak üçin ayak yalaňaç neje kilometr ýoly geçip mektebe gatnaşyk hakynda. Ya şoň ejes kakasynyň arkasy bilen ýük taşap şoň mektep pulun töleş hakynda. Wakalar gatken misallar goýýarlar. Ýöne bizde o alada ýok. Men aýdýan siziň bir doglan ýeriňiz gaty goýýar diýersiň, ykbalyňyz çüpdir diýen. Ne ene ataňyz tölek aladasy ne diýen, ne başga zat ene ataňyza derek moğlumlar terbiýe de berýär, östirýär, öwredýär, okadýar diýen. Diňe öýüňize baryp öýüşedip dynjalmalysyz diýen. So ne näme diýjek bolar? Nesil üçin hemme zat bar. Ýokary okuw jaýynda da bilim ministrliginiň eýem bilim ministrligine kabul edilen eýem düzünname barda taslama beýatleşiklerini, ders beýatleşiklerini, umumyň halkara derejesinde yer alan okuwçylar gönden ýokary okuw jaýlaryna okuw alynýar. O da eýem bir-birine nesillerini görüp näme köbes etmek, şoňa bir şolar ýaly boljak bolup, şolurda okumak, ylgamak ýurt tarapyn hemme zat edilýär. Diňe okumak maksadyňyz diýen. Şonu okasak ýokary okuw jaýam, gowy okap göterseňem durmuşda gowy hünärmen bolup ýetişip bolýar. Birinji nowatda okuw, şu okuwlaryny okasyn diýip ýaşlary, mektep okuwçylaryny hiç ýyl ýagdaýda bökdönçlik döredönökler. Hiç zat. Ya iň bolmanyny Aşgabat şäheriniň içinde aýt, sen gatnamak okuwçy petegini. Aýdaý mysal et mugut. Mugut. Hiç kösençlik ýok. Hiç ýyl kösençlik ýok. Sen git kitapxanalar aýtdy. Internet, ulgam, kompýuter, aýratyn salkynjak jaý, islen kitabyň kitapxanaçylar hyzmatynda başga näme gerek? Hiç gerek. Şoň üçin men pikirimçe ýurdumyzda hemme mümkinçilik bar. Şu mümkinçilikden peýdalanyp bildirilýär bize ynam. Şol ynamy diňe ödemeli. Başga onun için zähmet çekmeli. Diňe zähmet çekmeli. Saňa aýdýarlar, biriniň üstünligi bar bolsa sen şoňa gözüň gyzdyrma diýe. Sen ýatan wagtyň ol ýatmady diýe. Sen oturan wagtyň ol işledi diýe. Şu zähmet çekmeli, işlemeli. Başga aňyrsynda zaten ilmde de şeýle. Indi gelip ilme girdik de diýeni. Ilme girdik. Ine günniz mysal üçin çağılar dinçleýän okuwy, tenis gatnaýarlar, uly tenise, sport hökman gatlarynyň goýýanyna gerek. Soň goşmaça sapaklara gatnaýarlar, olary alýan öýe getirýän öýüşlerini işleýär, öz işimem arasynda dinçleýän. Ondan soň çağılar ýatan soň ilm bilen meşgul bolup başlaýan. Agşamyna kompýuteriň başyna geçip dissertasiýamy. Şoň uğruna çykýan jemlemäň uğruna. Ýa-da işleseň
çeksen zahmet ýa dama köl bolar. Eýem işlenen makalalarymyz Ilm Teknika jurnalyna, Garaguma, Ýaşamyň Ilm Teknikasyna, Bilim jurnaly, kitapdaky makala ýygynlylara hemmesine çykdy. Eýem bir hili begenýän. Gorunda sen eden işiň özüňi. Özüm şonu ýüdur edilýär-de, görýärmi? Şo maşgalaň bir tarafa süýşürip edilen o haýal adamy. Naharyňa bitýär, kiriňem ýuýan sen, çağılyňy da seretýän sen wagtly ýöne şoňa daly bilen etýän. Şo zady ilm diýen zady, dörejçilik diýen zady. Ine şol zatlaryň hemmesem biziň ýaşlarymyz üçin görürli bolar diýip Leyla şuň sen çağırdym. Sebäbi zenan hökmüne bunu hergede gepleşiklerde de aýtýan, zenan ilmi işgär bolsun, zenan dörejçilik işgär bolsun, zenan öýüne baranna ýan ýoldaşynyň aýaly, gaýnarynyň gelini şol öýüňden bikesi. On gitjek ýeri ýok. Şol işleriň daşyndan türkmen zenany hemme zady başarypdyr. Şükür Hudaýa, ýurdumyz asuda, ilimiz avadan, asmanymyz asuda, zeminimiz parahat, öňkü türkmen zenanlary söwüşe de çykypdyrlar. Şol işleň daşyndan nesilinem terbiýeläpdirler. Erkeklerle bile söwüşe de çykypdyrlar. Gerek bolsa janyny berip watanyny ýurduny gorapdyr. Nähilek beýik görellerimiz bar. Göktepe söwüşinde gyrkylyk bilen edilen. Gyrkylyk bilen eline hal dokap duranlar, daraklary, gaýçylary, hemme zady synnylary, keserleri bilen. Ora alyp onu çykypdyrlar. Şonu oturmanlarlara. Diýmek bizden häzir diňe işlämeli. O külpetler yok, matulun döwründäki külpedim yok, ondan öňkü döwrde külpedim yok. Arzu edilen ertekiň döwür bir karar ýan geldi. Alkanyşly döwür ýaşamaly, işlemeli, başga neme derler. Soňam şu özümüz var edeni ilmde de, dine de özüm men diýmeli derler. O da wa ýöne şol her bir adamın üstünlüğüne kaptırnak, yakınlar, goltku bolýan eken. Şu mektebe işe başlandyyorum, gaýnyne madamy men bir mektepde işledik de. Soňra ders bähleşigine emin agdaýdy barlar. Çağılar saklap durýar, bar gitiber gelin, işler karşı duran okdy. Ejem kakamamaydy. Gaýnyň näme diýse şonu ediber diýärdi. Goldaýam et bolmasa başgalaryň bol diýär. Begen başgala birinji ýerde bolýar. Arzuwlaryň bilen mümkinçiliklerini deňgelenme. Gaty gulysynmy gol. Taslama bähleşigine de emin agdaýdy barlar. Ondan soň ýylyň denany, ýylyň bolum bähleşig. Hiç birine böwet bolmady. Bir hili maşgalaňa bilen söýüň has artýar. Şo şeýle etseler menem olara ikisi jogap beresim gele. Nähil ýa-da kelseň işläsim gelýärdi öýde. Sebäbi adam ruhy töreýärdi. İçki ruhy. Şoň üçin geljekde de ýakyn wagtda nesip bolsa filologiýa ilmlerining kandidaty diýen ada eýe bolanda da gutlamak bize nesip etsin, ýygyňyz bilen bize de Hudaý ýetirsin, şeýle üstünliklere ýetmek. Sebäbi zenanyň, onu da ilmli zenanyň diňe öz maşgalasyna däl, dünýäni düzeltmeklige goşanda gaty uly. Şoň üçin Leyla ýene bir gezek şu gepleşigimize geleniň üçin bir wagtyny sarp edeniň üçin köp sag bolsun aýdýan tomoşaçylarymyza da şeýle gyzykly bolanlar diýip pikir edýän sebäbi ilm hakyndaky söhbet, maşgala hakyndaky söhbet hiç açan ýadatmaýar. Onu da hakykatyň söhbeti. Adamyň öz tejribeleri hakyndaky edýän görrüňi hiç açan ýadatmaýar. Şoň üçin bundan beýlegem üstünlük arzu edýän, öňde goýan ähli maksatlaryňa ýet. Nesip bolsa perzentleriň bagtyna goýan perzentleriň ilm dünýäsini edil gahrman arkadamyzyň mysal getirýär. Farabi, Biruni, Omar Hayyam ýalap türkmen asmanynyň, ilm asmanynyň, günnäwar asmanynyň bir owadan ýyldızlar bolup parlap dogmaklaryny arzu edýän sebäbi teň özüň eýam ilmde parlap dogan zenan hökmüni bir özüň tanatdyň. Şoň üçin mundan beýlegem üstünliň arzu edýän sen ýa zenanlarla tanışlygym üçin özüm diýsem buýsanýan işleňde üstünliň arzu edýän. Yürekde şimdi yani aşağı için köp sağ ol. Dileğilen hemmemize bile olsun. Hem her bir atada çağısı için özün çağısına bağış edip yaşaya. Şu biz neyem için ılgayas, neyem için işleyas. Çağılarımıza ilk bilene bir nuska olur deyip aydiyalarım. Çağa sen aydanyny däldi, edenini edýär. Şu biziň edenimizi etsin diýip nusga boljak bolup ikana bir ılgaýas. Şoň üçin aydanylaryň hemmemize bileje nesip etsin. Külli türkmen halkynyň geljekki nesli mundan beýlegim türkmeniň adyny dünýä tanatdyn. Şonu arzu edýän. Ýani birje bu taşlýardy gahrmanlar qadamyzyň öňünde halk maslahatyndan
ähli bilim işgärleriniň adından çykyş etmek bagty nesip etdi. Ona kakajana haýş edersiz, goýors gepleşiň öňünde. Şo pursat ýurt başdanyň öňünde ikinjige de durmuş toýuny gurmak. Ondan soňra hem öňünde ähli Türkmenistanyň bilim işgärleriniň adından çykyş etmek hemde şu köp sag bolun diýen sözlerini eşitmek men üçin ulu bat ol, depem göğe getirdi. Şondan soňra hem aspirantura okuwa girip, şu ýer Aşgabatda gelmek bagtyda nesip etdi. Men üçin ganatlanyp boldy, ýene-de ösüşe tarap itergi boldy. Şoň üçin şu şeýle döwletde ýaşaýanlygyma ilk bilene men durmuşdan hak tagalladan minnetdar. Şeýle ýerde dogul, her kim dogulajak ýerni saýlap dogulmaýar. Iqbal saýlaýar. Iqbal saýla, Iqbalyň şeýle ýurtda dogulmagyny saýlan üçin men minnetdar. Soňra gahrman arkadagy serdarymyza şu şeýle bol elin emin arkan parahat durmuşda ýaşap bir örüňemek üçin döredip berýän ähli mümkinçiliklerini köp sag bolsun aýdasym gelýär. Yürekdeşim saňa da ähli üstünlikleri dileýän durmuşda ähli dilen arzularyň ýerine ýetsin sebäbi sen hak tagallanyň ýerdäki wekili, şahyr sen biziň yüreklerimizdäki toplanan arzulary halka getirip biziň dilimizden gürleýän. Halkyň dilinden gürlemek bolsa iň agyr we jogapkärçilikli wezipe. Şu wezipeňde saňa diň üstünligi arzu edýän, yüreklerimiziň taryny mundan beterim gowy çalmak arzu edýän. Köp sag ol. Ene mekranileşleri şeýle iňsiýji töhwetlerim tamamlanmaly bolýar-da sebäbi wagt diýen zadyň özünde bir adamyň ömrü bar. Asliýetinde filosoflar aýtýar, wagt diýilen zat bu giňişlik wagty adamlaryň özleri oýlap tapdy. Sebäbi adamlaryň ömrü çäkli. Şu çäkli ömürde şeýle manaly söhbetlerde bir hemişe duşup durmagy men arzu edýän sebäbi Hytaýlaryň beýik felsefesi bar. Hakyky ilmdar, dana, yürekdeş adamyň bilen 10 minutluk söhbet bir hepdelep giýje uny kitap okan ýalyk diýär. Onu her hil variantyny aýtýarlar. Ýöne iň esas zat hakykatdan bir-biriň ýüregiň okamagyň iň bagtly ol hemmelere mälim. Şoň üçin biz bile galan tomoşaçylarymyza köp sag bolsun aýdýan menem gahrman arkadagy serdarymyza şu pursatdan peýdalanyp tüýs ýürekden sag bolsun aýdýan sebäbi döwletli döwranymyzyň ajaýyp zamanymyzyň bir düýbüni tutup onu dolandyrmak, bir adamlar üçin ähli mümkinçilikleri döretmek, bir şahyryň bir sözi bar da galandatlaryň ählijesi bahana diýär. Bize bahana yok işlemezlige. Bize hiç il bahana yok. Şunu bahana edilip bağlı, real zat yok. Şoň üçin ýene bir gedek köp sag bolsun aýdýan saglykda, gowlukda, toýda görşeli, işde görşeli, öýde görşeli nesip bolsa şu pursatda elbetde biziň studiýamy Atawatan bir TV kanalynyň bir studiýasy, Atawatan ýaşlar gepleşigi. Şoň üçin bir Atawatan jurnalynyň adyndan Atawatanyň bir iň ajaýyp jurnallar diýip pikir etýän, ajaýyp kanallar diýip pikir etýän sebäbi bize şeýle mümkinçilikler berýän ýurdun Atawatanyň adyny göterýän üçin. Atawatan ene toprak Türkmenistan. O hem makul hyzmat terjime merkezi geljekde belki size 4 dil bilen adam hökmünde ýygdam işleşersiňiz diýip umyt edýän. Köp sag bolun. Geleňiz. Size köp sag bolun çağıranyňyz üçin. Hormatly tomoşaçylar, biz ile galanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýan. Hemişe saglykly bir toýly günlerde diýdarlaşmak, birek bile iň süýji zatlaryň söhbetini etmek niýet eresin. Köp sag bolun. Her Lewap vilayatynyň Türkmenawa şäherindäki 26-njy orta mekdep müdüriniň okuw işleri ornazary Leyla Ömürowa söz berýär. Salam alyk. Şuňur hormatlanýan belent mertebeli arkada prezidentimiz. Salam alyk hormatly ýaşullar, maslahata gatnaşyjy mehriban adamlar. Sizi yetip gelýän mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 29 ýyllyk toýy münasibetli ähli bilim işgärleriniň adyndan tüýs ýürekden gutlamaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylynyň dawaraly taryhy gününe arkada liderimiz siziň insanperwer içeri we daşary siýasatyňyzyň dünýäde parahatçylygyň, dostlugyň dawaralanma uğrundaky umuma adamzat bäkbitli işleriňiziň möhüm başlangyçlaryňyzyň elmudama rowaşlyklara beslenmegini arzu edýäs. Gahrman arkadamyz ýurdumyzyň pajarlap ösýän ähli ulgamlary bilen bilelikde Atawatanymyzyň nurany geljegini kesgitleýän, bilim ulgamyna goýýan belet tarpaňyz ýaş nesilleriň bilimli,
terbiyeli, vatan mukaddesliklerine vefalı adamlar bolup yetişmekleri için alıp baryan ägir dulu işleriňiz, bilim edaralarının ähli işgärlerini diýsen muýsanlar ýaly. Muňa bolsa yurdumyzyň bilim ulgamyny ösdürmek, ony dünýä öňülerine laýyk getirmek üçin alıp baryan tutumly işleriňiz şaýatlyk edýär. Yurdumyzyň ähli künjegine siziň sahawatyňyz bilen gurulyp hereket edýän, häzirki zaman enjamlary bilen enjamlaşdyrylan orta mekdepleri, çağalar bağlary, orta hünär we ýokary okuw mekdepleri ılym bilim dünýäsine giň ýol açýar. Gahrman arkadamydy. Siziň bilim bagatdaky hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak we görnüşlerini giňeltmek, okuw mekdepleriniň işini kämilleşdirmek, sany bilim ulgamyna geçmek barada edýän aladalaryňyz biz bilim işgärlerini hasda gowanlar. Bakı bir taraplığımızın şanlı 25 yıllık toyunun bellenilýän ýylyna siziň tagallaňyz bilen Aşgabatda 21-nji ýöreteleşdirilen terbiýeçilik okuw mekdebiniň açylmagy, ýaş nesliniň okuýup başarnyklaryny irki ýaşdan başlap ösdürmek üçin şert töredir. Hemde mektebe çenli çağlar edaralaryna berilýän bilim terbiýäniň mektep bilimi bilen ara baglanşygyny hasda berkitmäge ýardam eder. Belent mertebeli prezidentimiz biz bakı bir karar Türkmen döwletinde ýaşaýanlygymyzda, watanymyzyň röşen geljegi bolan ýaş nesillerimize bilim terbiýe berýänligimizde, biziň zähmetimiziň watanymyzyň geljegine, ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň puwtalanmagyna goşan bolýanlygyna, siziň il ýurt bähwitli, mukaddes tutumlaryňyzy durmuşa geçirmäge gatnaşýanlygymyzda juda boýsunýarys. Döredejülükli zähmet çekmekli üçin döredip berýän şertleriňize biz ähli bilim işgärleriniň adyndan size iň silmez alkışlar aýdýas gahrman arkadamyz. Kitaby Akyl hazinasy saýan dana prezidentimiz. Siziň ýeti zekiniňiz, şuňur ilmiňiz bilen ýazylan, paýha seleginden geçirip halkymyza peşkeş berýän dürdäne kitaplaryňyz. Şeýlekem ýakyna halkymyza sowgat beren Türkmeniň döwletlilik ýöreligi satly kitabyňyz. Vatan söýüçi nesillerimizi milli ruhda terbiýelemekde bakasyna ýetip bolmajak gollanmadyr, genji hazinadyr. Siziň ýadawsız çekýän zähmetiňiz, vatan, halk, il gün üçin bitirýän ägirt uly işleriňiz, ata inäni keramata deňäp, mukaddeslik derejesini hormatlaýşyňyz, ýed arkaňyzdan gelýän döwletli maşgul ojagyňyz, goýýan tarpaňyz, sahawatly, insanperwer, belent adamkärçiligiňiz nesiller üçin nusgadyr. Gahrman arkadamyz. Biz şu taryhy maslahatda siziň ýurdumyzy mundan näläkim ösdürmek barada edin çuň manyly, döwlet ähmiýetli, halk bähwitli çykyşyňyzy uly ruhy belentlik bilen diňledik. Siziň parasatly içeri we daşary siýasatyňyzy, şeýlehem agdybir halkymyzyň işin gatnaşmagyna taýarlanylan Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamasyny halkymyz bolup tüýsürekden gollaýar. Hormatly gahrman arkadamyz, siziň başda durmagyňyzda bu durmuşa geçiriljek özgertmeleriň taryh ähmiýeti bar. Sebäbi berk binýatly döwletde ýaşamak geljekki neslin diňe birşigine däl, eýsem nurly ertirlere bolan önamny hasda artdyrar. Belent mertebeli prezidentimiz, biz bilim işgärleri siziň döredip berýän mümkinçilikleriňizden peýdalanyp, edýän çäksiz aladalaryňyza jogap edip, ýaş nesli döwrewap bilim we milli ruhda terbiýe bermekde, watanymyza, halkymyza, edýän arkadamyz size wepaly, watan söýüji nesilleri ýetişdirmekde, gujur gaýratymyzy, okuýup başarnymyz bilen döredejülükli zähmet çekersiz. Halkymyzyň eşretli, awadan durmuşda ýaşamak üçin il ýurt bähwitli işleri amala aşyrýan gahrman prezidentimiz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun, edýän arkadamyz. Göwün göwe galýar, döwlet ber karar. Asuda, awadan iller bagtyar. Ajap döwri, peşkeş beren halkyna, belent başyň aman bolsun arkada. Belent başyň aman bolsun arkada.